151-lenji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-lenji ýylynyň mehr aýynyň 23-lenji güni, 1445-nji ýylynyň Rebiul-Awwal aýynyň 25-nji, 29-njy güni, şu suratynda milady ýyldan-da 2023-nji ýylynyň oktobr aýynyň on bäşinji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Bu gijeki sorag-jogap bölümimiziň awwalky soragy şi. Bir musulman doganymyzyň biri sorag edipdir ki, Ahun aga, eger din, magbul din Allah Tagalanyň ýanynda yslam bolýan bolsa, we yslamdan gaýry bir din Allatagalaň ýanynda kabul bolmaýan bolsa, onda bi ýehudi diýen din näme bolýar? Mesihi diýen din näme bolýar? Şoňa meňzeş haýsy bir zady ki Hudaý pygamberlere owal geçen ummatlarda barmyşjyk, olaň näme diýip onda dinleriniň ady başga bir din. Soň Kuranda Allah teberek we taala Rabbymyz ýaňky Sure Aly Imranyň on dokuzynjy aýatynda aýtýar, Inne-d-dine indallahil islam. Ýagny makbul din, kabul din, Hudaý Tagalaň razy din näme? Allah Tagalaň ýanynda islam. Islamdan başga bir din Hudaý Tagalaň ýanynda razyçylyk şondan ýok diýip aýtdygy. Haýsy bir aýatda? On dokuzynjy aýat Sure Aly Imranda. We şu Aly Imranyň 85-nji aýatynda-da Allatagala açyklap aýdypdyr, Ve men ýebtegi gaýrel islami dine, Haýsy bir adam yslam dininden başga bir dini özüne din tutunsa, yslam dininden başga ýehudi bolsun, mesihi bolsun, haýsy bir dini ki öz ýanyndan özi Hudaýa ýakynlanjak bolup, Yslam dininden başga bir dini kabul etse, Allah Tagala näme diýýär? Ve men ýebtegi gaýrel islami dina, her kim yslam dininden başga bir dini yzarlasa, kabul etse, etigat etse, näme ýa Allah, kabulmy? Näme diýdi Hudaý Tagala? Felen ýugbele min, hergiz ondan kabul edilmez diýipdir. Hünärkem üçlenji aýatda sureýe Maidedidir, Maide. Allah Taala we raditu lekumul islame dine diýýär. Ýagny dini yslamy meni Allah size din diýip intihap etdim, şuny seçdim. Sen şu günki gün şeýle bolýan bolsa, ol on dokuzynjy aýat sure Aly Imran, bu-da 85 aýat sure Aly Imran, bu-da üçlenji aýat sure Aly Imran. Eger Hudaý Taalanyň ýanynda makbul din diňe Allah Taalanyň ýanynda şi yslam bolýan bolsa, Pes onda bi ýehudi mesihi bu zatlar näme bolýar? Dykgat ediň musulman doganlarymyza. Allah Tagalaň ýanynda Adam ata, Adam ata ta ahyryn pygambar hemişe Allah Tagalaň ýanynda dini makbul yslamyşdyk. Hemme pygambarlaryňda dini yslamyşdyk. Yslamdan başga bir din Hudaý Tagalaň ýanynda awal ahyrda ýok ýani. Ýöne ol bärdäki atlary kim dakypdyr? Muny adamlar dakypdyr. Ýehudi diýip aýtdygy, Hâde ýehudu innellezîne hâdû. E, olar ki, eý, reja'û, toba etdile, öwrülile, kim ola, Musa pygambaryň gowmy, şo Adanany elah bilip, ma'bud bilip, yzyna öwrülile, soňram toba etdile, şolara hâde ýehudu, ýehud, ýehud, häki toba edelle ad alypdyrlar şolar. Ýa mesihiler bar bärde, ýaňky nesaralar. O şolara näme nesara diýipdirler? Çünki Hudaý tebarek we taalaň pygamberi Isa Ruhullah wagtyky şol öz ýaranlaryna Men ensari ilallah, Allahyň ýolunda kim maňa kömekçi boljak bolanda, kim kömekçi boljak diýip aýdanda, kalel hawariyun nahnu ensarullah. Şo med ýaňky Isa aleyhisselam ýaranlary biz Allanyň kömekçisi, nesara nesara, mesihi mesihi, Şola bärden bir dakylan at ol. Ol adamlaň dakan ady. Ol Hudaýtagalaň malahym olara goýan ady däl. Din Hudaýtagalaň ýanynda fakat-a fakat awwal-ahyr haýsy bir din makbul? Allatagalaň yslam dini makbul. Bi düşnükli gürrüňdir şeýle dälmi? Din Allatagalaň ýanynda Adam atadan ta ahyrky pygambere çenli fakat makbul din Allatagalaň ýanynda yslam, ondan başga din Hudaýtagalaň ýanynda kabul däl. Elbetde Bärdäki atlar ýeke dakylypdyr. Muny kim dakypdyr? Muny adamlar dakypdyr. Näme kim? Kurandan delil bereýin. Sure Bakaranyň 128-nji aýatynda Ybrahym pygamber bilen Ismail aleyhissalatu vesselam ogul ata bolup Käbe-i Mükerremäni bejerip durkala, şonda bir dogalar şi, Rabbena wej'alna muslimeýni leke. Ýa Rabbi Alla biziň ikimizi muslimeýni leke, seň özüňe musulman aýlandyr, ýagny teslim aýlandyr diýip aýtdygy. We min zurriýetina, ýa Rabbi Alla, biziň oglan-uşaklarymyzdan-da ummeten muslimeten lek, ýa Rabbi Alla, Saňa bir ummeti muselman, Seň aýdanyňa baş goýan, ýa Rabbi Alla, aýlandyr diýip, kim doga edipdi? Hezreti Ybrahym aleyhisselam bilen ogly doga edipdi. Ondan soňram inälekem ýaňky Ferownyň mukabylynda wagtyky şol jadugerler musulman bolýarlar-da. Musa pygamberiň mojizesini görüp musulman bolýarlar. Ýaňky Ferown-da bulary tehdit etýär, gorkuzýar. Nämäň üstüne şeýle-şeýle, men sizi barlagsam asaryn, palan ederin, beýderin, şeýderin diýip aýdanda, şolaň gowmy näme doga etýärler? Inälekem 126-njy aýat Sure Arafda gelýär. Şonda Ve mâ tenkimu minnâ illâ en âmennâ bi âyâti Rabbinâ, ýagny siz bizden intigam almaýarsyňyz, siz bizi ýokuş görmeýärsiňiz, meger nämediki biz öz Rabbymyzyň Alla aýatlaryna iman getirdik, lemmâ câetnâ, ahyrky dogalary näme, Rabbenâ afrig aleýnâ sabra, Ýa Rabbi Alla bize sabyr inder öz tarapyňdan, we teweffenâ muslimin, Ýa Rabbi Alla bizi näme et diýýär bilýäňmi, musulmanlardan et diýýär, bilýäňmi, ýagny dünýeden bizi musulmanlardan äkit diýip suratynda dünýeden al diýip aýdypdyr. Pes dogalar näme bizi musulman bolup suratynda ölmeklikleri. Ondan soram soňky aýatda Musa pygamber wagtyky şonuň gowmy Huda şikaýat etýärler şeýle şeýle sen gelmäkäň ezýet bolduk bu günki güni şeýle ezýet bolupdy şu form şu ýagdaý aýdyldyna näme diýýär we gale Musa Musa pygamber öz gowmuna bakyp näme diýýär ýa kowmy in kuntum amantum billahi eger siz Allaha iman getiren bolsaňyz fe aleýhi tewekkelu has şu Allaha tewekkül ediň haçan In kuntum muslimin, eger musulman bolsaňyz diýýär. O-da, ýehudi bolsaňyz diýmäpdir, ýa başga bir zat bolsaňyz diýmäpdir. Näme diýýär? Eger musulman bolsaňyz diýýär, kime tewekkül ediň? Allaha tewekkül ediň. Haýsy surada gelipdir? Sure Ýunusda 84-nji aýatynda aýny suratynda Musa pygamber öz gowmuna dawat beripdi, Eger musulman bolsaňyz, diňe şo Allaha tewekkül ediň diýýär. Pes Musa pygamberiň-de dini näme? Şo musulmançylyk, şol yslam, yslama garşy dawat beripdi. We hatda Sure Hijriň ikilenji aýatynda gelýär, Erteki gün kafirler kafir bolup-da jähennemiň oduna girende, adam musulman bolup şu Lä ilahe illallah Muhammed Resulullah bilen sag-aman iman bilen jennet Hudaý tarap sataşanda, ol oda jähenneme ýanyp-ýanyp soňram çykarlarynda, şonda kafirler ahmyr çekjekler, näme diýýär? Lew kanu muslimin diýýär. Näme Kuranda Sure Hijrde ikinji aýatda gelýär, Rubama yewaddullezine keferu lew kanu muslimin diýýär. Şol gün kafirler ahmyr çekjekler. Ki eý kaşki näme biz Waraky suratynda musulman bolsak da diýip aýtjaklar diýip bilýäňmi? Şu musulman däldigine şu kafirler Waraky suratynda şol kyýamat gün ahmyr çekjekler Hudaý saklasyn. Ýa ine kem Süleýman pygamber hakynda-da gelýär. Wagty kişi Belgysyň tagtyny getirmek bolýar, daýy etmek bolýar. Alla ta'lu aleýýe, aleý we'tuni muslimin diýýär. Şolar meň ýanyma suratynda musulman bolup gelmeliler diýip aýtýar. Başga bir zat diýmäpdir. Gabla en ye'tuni muslimin diýýär. Meň ýanyma musulman bolup gelmezden öňçe şolar suratynda bar ahim ýaňky arşyny, tagtyny Belgysyň kim getirjek diýip aýdylanda, şonda şolaryň arasynda biri kabul etdi, suratynda şony kabul edipdir. Ýa ine hem Başga bir aýatda aýdyp bereýin, hawa. Sureýe ýaňky Ýusufda gelýär. Ýusuf aleyhisselam wagty ki şol doganlaryň hakynda, zadyň hakynda kän ezýet çekip, şu baýrak häk edip ezýetleri görenden soňram ahyrky dogasy näme? Ýusuf aleyhisselamyň şu sure Ýusufda iňki ahyrky dogasy Ente weli fid dunýa wal ahire, Ýa Rabbi Allah meniň Işim dogrulaýan, seň weliýe serperestim ýa Rabbi Alla sen näme bolsam tewaffeni muslime ýa Alla meni musulman janym al diýýär bilýäňmi? Näme al diýip aýtýar? Musulman al diýip aýtýar. Onsoň şo daýy musulman dogrulam sözüň gysgasy ki dini makbul awwal ahyr Alla Tagalaň ýanynda Adam atadan ta ahyry noktaýy gyýamat fagada fakat näme? Yslam dini Hudaý Tagalaň ýanynda makbul. O bärde bu atlary kim dakypdyr? Bärde bu atlary musulman dogrulam bu atlary Adamlar dakypdyrlar, ýagny bir aňyrda bar ahym Hudaý Tebarek we Taala Musa pygambere ýehudi diýen din beren bolsun, Misa ýaňky Isa aleyhisselama Nasara Mesihi diýen din beren bolsun, birje bir gürrüň bilen düşüngi ýalňyş musulman doganlar. Hop baraýly ýazgy soraglara. Hop, tada musulman dogan biri bir zat ýazypdyr. Hop, soragyna düşündim. Dikkat edin musulman doganlarymyza. Sorag şuňküne. Öýlä barýarsyň. Öýlä baraňda, barsaň ymam tekbir aýdypdy indi. Seň sünnet okymana wagtyň ýok. Sünnetiňi soram okymaly. Öýleden soňra näçe sany sünnet bar? Iki rekat sünnet bar. Dört rekat sünnetinde bu tada kaza bolupdyr. Sorag şuň üstüne ki öwünçäk şu ýaňky dört rekat sünneti öwünçäk okymalymy ýa ýok, iki rekat sünnet okymalymy? Kitapda ikisini-de ijaza gelipdir. Başarýarsyň öwünçäk dört rekat sünnetiň kazasyny almaklyga, soram iki rekaty Öz şol wagtynda okymaklyga. Ýok, başarýarsyň öňçe iki rekat sünnet okymaklyga, adyndan, yzyndan näme, şol ýaňky galan dört rekatyň şu suratynda kazasyny almaklyga. Haýsy birini etseň, edamaly. Ikisini-de biz öz fukahalarymyzdan Hedaýy şerifde şoň hakynda gürrüň bolguly, şoň hakynda deliller bar, hiç bir aýyp ýok, haýsyny etseň edamaly. Hop. Ýene bir sorag okyp göräýli. Hawa. Bu tada musulman doganymyň soragy şi, men kärgerçilik ýapýan diýipdir, kärgerçilik etýän diýipdir, işçi men diýipdir-de, onuň munuň işini etýän diýipdir. Iş etýän adamym-da diýipdir, hamana şu meň indi işiň başlygy-da diýipdir, arak içýär, arak satýar, tirýek çekýär, tirýek satýar. A sen gaçak işleýär, haýsy bir zat etýär, şerigata ters etýär. Aýa meni işiň, meni karigeriň şol adamyň elinde işläp-de şu suratynda aýlyk almaklygym halalmy? Oň halallygyna ýarym bir ýa şek ýok ýani. Sen ýehudyň elinde işle, mesihiň elinde işle, Ateistleň elinde işle, her kimiň elinde işle. Ady musulman bolsun ýa çyn kafir bolsun fark etmeýär. Ol haýsy bir günäkärçilikde gezip beren bolsun, haýsy bir ýerden gazanç etýän bolsun, sen öz dawa-nazabyň barahym suratynda hakyny alýarsyň ýagny. Oň günüň şugy nirden gelýär zat etýär, ol barahym bize degişgilli. Hä elbetde bir zat bar ýöne özi şol adamyky işçi edip bizi tutupdyr, karger edip tutupdyr, bize haram iş etdirjek bolsa bilýäňmi? Bize haman şoňa men doňňuzyň etini maragyny bişirtjek bolsa, ýanyňky şoňa men başga bir telek iş etdirjek bolsa, yslamymyzda ýok zady etdirjek bolsa, onda şol iş etmeklik bize halal däl. Näme etmeli? Eliňden gelýärmi? Şo tarapda çykyp gaýtmaly. Ýok, gelmändigim eliňden, onda heniz şu işde dur, doga et, Ýa Rabbi Alla maňa hem dünýämiň, hem ahyradymyň suratynda salym galjak ýerini Ýa Rabbi Alla meni tabşyrawor diýip, suratynda doga etseňiz, ýakynlykda Alla teberek we taala bir Gawy ýere inşallah sizi gawşurar inşallah taala. Buda bi live'dan hem de iki ýerden bolupdy, instagramdan da bolupdy, tiktokdan da bolupdy. Ýöne şu Gurbanguly instagramyň aşagyny tirçek goýlan ýalak mobaýl bir ýerde duranak. Äwwelim bar täze bir tertip gurdum. Ha şu suratynda jaýlaşmagyny gynansak-da. Hop düzelşer inşallah. O bir soraga baraýly. Jazakumullah we aleyküm Çarym gawmyň sagmy atýorsyňmy? Bu tada musulman doganymyzyň soragynyň biri şu sorag ki, zenana jamaat gabrystana, gubyrçylyga, öwülýaçylyga gidip namaz okyp bilýärmi? Namaz okymak dursun oň, gitmesi dogry däl. Zenana jamaatyň gabrystana, gubyrçylyga, zyýarata, öwülýaçylyga gitmekligi şerigat boýunça, henefi mezhep boýunça dogry däl musulman dogan. O zaman namaz okymyndan soramaly däl bolýar-da. Zenan jemaat näme etmeli? Şu öz oturan ýerinde şu suratynda bar ahim, şol ölüp ýatan adamlara nefil namaz okajakdyr, tesbih sanajakdyr, salawat iberjekdir, daş-töweregindäki garyp muhtaçlara sadaka berjekdir, şu suratynda şoň sogabyny şol ölüp ýatan adamlara şu suratynda bagyşlamaklyk ol Öýde-de bolsaň bolýar, düzde-de bolsaň bolýar, oňa gabrystanyň başyna barmak gerek däl. Elbetde, erkek adamlar barjak bolsa, ol şerigatyň öz aýtýan suratynda gabrystana barmaklyga ejaza bar ýöne. Hä, bu musulman doganymyz bir zat sorapdyr. Sorag şuň üstüne ki, Kuranda Hanefi mezhep boýunça 14 ýerde aýat sejde bar. Ýöne şu aýaty okalandan soram sejde etmeklik biziň boýnumyza wajyp bolýar. Hanefi mezhepde 14 ýerde, Şafii mezhepde 15 ýerde. O galan iki mezhebiň hakynda bilemok dogrusy näpe bolmagyny. Onam şu suratynda musulman doganyň soragy şu, şu aýat okalanda Näme diýip ýuwaş okylýar diýipdir-de. Ýuwaş okylýanyň, hem men Kuran okyp durun. Aýat seždä baramda ýuwaşja okaýan. Näme ýuwaşja okaýaňyz diýýär-de. Elleti şi, pitada zenanaň bar, gyzyň bar, ogluň bar, ýa daş-töwereginde adam bar, şu aýaty seždäni eşitseler, sežde etmeklik şolaň-da boýnuna wajyp bolýar. Şo taýdan barahym olary zähmete goýmaýyn diýip bir edilýän iş. Ýogsam hiç bir geregi ýok. Gaty oky, goý ola-da eşitsin-dä, sogabyny ola-da alsyn-da. Näme mugt, janyň sag keýpiň kökmi, sežde mugtjak. Hudaýa sežde etsin-dä, ola-da nämese Hudaý Tagaladan ejri-padaşyny alsyn-da. Gawsa şol ýeri. Elbetde bu tada bir zat bar, bir noktada men gapdaldan aýdaýyn. O-da şu ki, ýaňky. Eger telewiziondan, radiodan ýa şu mobaýldan, ýa haýsy bir suratynda Kuran aýtdyrylyp durlan bolsa, biz-de aýat-seždäni eşitsek, a-ýa, şo tada sežde etmek wajyp bolýarmy? Wajyp bolmaýar. Düşündirip bildimmi? Radiodan, telewiziondan, mobaýldan, haýsy bir suratynda aýtdyrylyp dur, şonda biziň boýun sežde wajyp bolýarmy? Sežde wajyp bolmaýar. Hä, bir suratynda wajyp bolýar ýöne. Radiodan, telewiziondan, mahwaradan pahşy mustagym bolsa. Ine şo live bolsa-da, şo live bolsa, live bolsa, aýny şu wagt aýdylyp dur. Şu wagt okylyp dur. Ýagny owal zebt edip goýlan nä? Owal teýýarlanyp goýlan nä? Hut şu wagtyň özünde teýýarlanyp, ine şu wagt biziň live girip-de live goýşumyz ýalak bar, suratynda bolsa hä, onda telewiziondan-da bolsun, radiodan-da bolsun, şurada mobaýldan-da bolsun näme etýär? Onda sežde etmekde şo zat-da biziň boýumyza wajyp bolup düşýär. Ýogsam, hä, owaldan teýýarlanan bolsa zatlar sežde wajyp bolmaýar musulman doganlar. Jazakumullah Jawatjan. Wa aleýkumessalam wa rahmetullah din Islam ahuwat. Tada musulman doganymyzyň biri dehretli gezmekligiň sogabyny sorapdyr-da. Muň hakynda bir huzur zehnim ýok. Belli bir zat men size aýdaýyn diýsem, sogaplygyny bilýän. Emma şonda näme-näme fazylet bar, şony bilmändim şu wagt dogrusy kelläme gelmändi. Bir okyp geçilen zat ýatdan çykyşypdyr gynansakda. Sada musulman doganymyzyň soragynyň biri şi, Men namaz okajak diýýär, çemen, ot, gök otuň üstünde okajak diýýär-da. Aýyp barmy şonda? Onda bir aýyp ýok. Eger şol otluk ýerimiz arassa bolsa. Arassaja bolsa, onda bir hiç bir görüp nejasat ýok, zat ýok. Okyanyň aýby ýok. Elbetde köwüşli namaz okamaklyk diýipdir-de. Köwşüň bar aýagyňda. Dykgat ediň öde, asyl sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemde bir hadysda ýok zat däl köwüşli namaz okamak diýip. Elbetde o köwüş bu köwüş däl ýöne. O zamanda bu zamanda. Ola Medinäň çöllügimişdik. Mekgäň çöllügimişdik. Şo suratynda köwüşler zatlar-da arassajamyşdyk. Onsoň bu tadynda aýagynyň ujy-da bar, suratynda hakky öwde durýanmyşdyk ýagny. Sežde edende aýagynyň ujy ýere degmeýän nämişdik, degýänmişdik. Şo suratynda köwüşlemişdik. Ohm şu suratynda eger seň aýagyňdaky köwşüň arassaja bolsa, hiç bir nejasat ýok, zat ýok, o bir aýakgola çykan zadyň ýok, tualete baran zadyň ýok, hiç bir nejasat degen zady ýok bolsa, hop onda şo suratynda bar ahym sen maddy hak kylypdyrsyň, zat edipdirsiň, bir daraň direň ýerde o delseň. Bir daraň direň ýerde okymaklyga ejaza bar. Jynaza barypdyrsyň. Ýagyn sajyn ýagyp dur. Seň aýagyňda köwşüň arassaja bolsa, ejaza bar okymaklyga. Elbetde näme? Gawsy näme? Gawsy şol köwşsüz okymaklyk. Şol Pygamber Hudaý salam öz mübarek hadysy bar muň hakynda. Ki haliful ýahude diýýär. Ýahudiler bilen siz tersleşiň diýipdir. O näme diýip? Şon ola köwşsüz namaz okyýar, siz köwşli namaz okyň diýipdir. Emma şu günki gün ýahudiler diýýär, olar-da şu suratynda bar ahym, şu tertiplerini bozupdyrlar diýýär. Bu meň aýtýan gürrüňim däl, Mufti Taky Hafizahullah aýtýan gürrüňi. Hawa, şu tertiplerini bozupdyrlar, şu günki gün tersleşmeli bolsa, şol köwşi diýýär, çykaryp diýýär, suratynda bar ahym, namaz okymaklyk ýaly. Şonda mana Pygamber Aleyhisselam wagtynda bar, şu suratynda olar köwşli okyýarmyşdyk-da, Başda köwşli okýarmyşdyk-da, bize köwşli okymaklyga ejaza berlipdir. Emma bu günki manysy şol turunda olar durýandyr ýaňky ol o bir diwarlaryň ýanynda. Şol hemme ýaňky köwşli durýarlar. Biz şu günki köwşsiz namaz okydyk, şo ýehudilere ters durdugymyz bolýar. Onsoň şu taýdan bu bir dawalaşyp ýörmeli gürrüň däl dogrusy. Onsoň şu taýda-da bir türkmen dünýäsinde ol okamak hakynda gürrüň saldylar. Jynaza namazy adam ýagyn sajyn bolýar, bir zat bolýar. Köwşüň arassamy, arassalygyny mutmainmiň şu suratynda okyjak bolsaň ejaza. Bu Mufti Taky Hafizahullah şu zada hop bula hadys zanyny bilýäňmi? Hadysda gelipdir okymaklyga, köwüşli okymaklyga. Emma Kuranda Sure Tahada şo tada Hazreti Musa aleyhisselam wagty ki Kuhy Tura barýa Musa aleyhisselam bilen kepleşme bolanda şo tada Hudaý Taala fahla na'leyk diýipdir Hudaý Taala. Köwşüňi çykar diýipdir diýýär-de, bilýäňmi? Köwşi çykaryp-da ybadata girmeklik Kuranda gelgili. Köwüş bilen-de ybadata durmaklyk näme, o-da hadysda gelgili. Haýsy göňde? Kuran göňde-de, şeýle dälmi? Kuran hadysa ters gelermi? Ýok, ters gelmer. Elbetde, muň bir ýaňky içme täwili bar. O zamanda arassamyşdyk. Şo suratda hapalyk ýokmuşdyk. Köwüşler bir köwüşden park etýärmişdik. We şo suratda o zamanda ýehudiler we şo suratda bar hem köwüşsiz namaz okaýarmyşdyk. Şolar ters durmalymyşdyk. Bu gün ýehudiler tertibini üýtgetipdirler. Bir köwüşden tertibi üýtgedigini. Onuň şo taýdan bu zatlaryň üstüne bir agram berip-de dawalaşmakdan asyl manasy ýok ýaly. Ýa Rabbel Alemin. Jazakumullah haýyrjan. Wa aleýkumessalam we rahmetullah. Tada musulman doganymyzyň soragy şy, Ke nefil namazda Sure-i Towhidi, Kul huwallahu ahad bar. Şony näsire okymaly diýipdir-de. Öz halanyň, nefil ýa farzyň gürrüňi ýok. Eger ymam bolsaň-a, namazy ýeňiljek tutmaly. Oňa gürrüň ýok. Ýagny ýeňiljek diýende-de beter ugruny çaşyrmaly däl. Sünnet, sünnete görä okymaly-da. Ertir namaza bir uzak goşmaklyk bar. Öýle namaza şo suratyny tertibine görä ikindini ýeňil goşmak bar. Agşam namazyna ýeňil goşmak bar. Ikindini oňra uzagrak, ýasyn oňra parhlyrak. Kitabyň öz gelşine görä bar ahym, şo suratynda bar ahym ony goşmaklyk gerek ýagny. Onsoň bir lähze şeýtan zehinden çykardy. Aýdyp duran gürrüňimi. Inna lillahi we inna ileýhi rajiun. Hawa, sorag şudy. Kul huwallany nefil namazda näçe okaýmaly? Bir özüň okyp duran bolsaň, ygtyýaryň bar. Kul huwalla bolsun, Falak bolsun, Nas bolsun, Kureýş bolsun, haýsy bir sure fark etmeýär. Namazda iň sogaply ýeri nire? Şu dik dukan Kuran okamakdyk. Rukudan göňräk şoň sogaby bar. Seždeden-de şoň sogaby göňräk. Suratynda bar ahym. Sogaby şoň göňde. Haýsy şo Kuran okymaklyk göňde. Onda şo taýdan bar sen Kulhuallany iki oky, üç oky, bäş oky, ýedi oky öz ygtyýaryň. Näçe goşjak bolsaň goşamaly. Oňa hiç bir tertip ýok ýani. Onda munda aýdaýyn ol arada. Şu bärde bejerilen namazlar bardyr. Bilmeýän Erjebaýyň bar ahym. Näme diýýärler oň adyna? Ahyrky jumgasyndamy, awalky jumgasyndamy? Şu dogrusyna baryň, Salatyr ragaýyp diýip bejeripdirler. Ýa Gadyr gijeniň namazynda Gadyr gije diýip namaz bejeripdirler. Ýa şoňa meňzeş baryň Safar aýy diýip baryň başga bir namaz bejeripdirler. Haýsy bir nefil namaz diýki, şonda umumy sorsaňyz-a, Alhamdan soňra palança Kulhuwalla, palança Elem neşrah, palança Inna enzelna falan goşmaly diýip aýtsa, sen bil şol bir alamat nämäk bilýäňmi? Şo namazyň bärden bejerilen namazlygyna. Näme delil? Şo namazyň bärden bejerilenligine. Nefil namazlarda tertip, sura ýok ýagny. Alhamdan soňram sen nefil namazlarda näme okyjak bolsaň okaýamaly, näçe okyjak bolsaň okaýamaly, öz eliň, öz ýakaň, munda hiç bir ýagny bir kynçylyk ýok musulman doganlar. Hop indi baraýly Türkmenistançy doganlarymyzyň bir soragyna. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Türkmen il arasynda bir aýdylýan gürrüň bar. Seni çörek gursun. Kuran kessin diýip aýtýar diýýär-de. Aý şerigat taýda şeýle bir zat dogrumy? Asly barmy? Asly ýok musulman dogan. Bärden bir aýdylan gürrüň-de ýöne. Ha, näme çörek gursun. Çörek Hudaý Tagalaň nygmaty. Çörek ne adam gurjakmy näme? Ýa hamana Kuran kessin seni. Kuran näme kesmeli ahyr? On bile bir bärde türkmenleň öz diline alan kefi, türkmen agaň şa aýtýan kefi şerigat boýunça munda bir agram ýok. Hä ýagşa ýorup beýle diýdigi, şeýle diýdigi, ýene bir zat diýdigi, bu zatlaryň ýöne ýorsaň bolar. Ýöne ketaba görä bizde bir gürrüň ýok ýaly. Ozam il arasynda türkmen ýanynda çörege gasam iç diýmeleri bar diýýär-de. Çörege gasam iç diýip aýtýarlar diýýär. Musulman dogan dykgat ediň ozä gasam diňe iki zada dogry. Allah Tagalanyň atlary bar. Ha, wallahi, billahi, tallahi. Şu üç zat bilen kasam içilýär, bir de Kuran bilen kasam içilýär. Onuň bir suratynda bar ahym bi bilmän suratynda çörege kasam içmeklik, ýene bir zat etmeklik aslan hadysda syrahaten gelýär. Men halefe bi gaýrillah fekad eşreke. Her kim Allahdan gaýry kasam içse, Allaha şirk getirdi diýýär. Şirki we Huda günah kebire bolýar, Hudaý saklasyn. Onsoň şu taýdan şu aýdylýan gürrüň kesin Kurandan, ýagny nauzubilla çörege kasam iç diýmekligiň özi bir ulakam bir günäkärçilik. Kasam içmeli bolsa, awala walla diýmek oýundyr, o dünýede boýundyr diýýär. Walla, walla, wallahi ýerine, wallahi ýerine bu zatlary diliňe öwretmeli däl. Hä, ýüregiňde zat ýok, adat bolup dursuň, munda günä ýok, emma diliňe öwretmeli däl musulman doganlar. Şo suratynda. Eger ant içmeli bolsa, bir wagtda ýüregiňden düwüp, haýsy bir zada ant içmeli bolýar. Pygamberimiz-de baram suratynda haky sabyt etmeli bolan ýerlerinde ant içipdir. Haka kasam içmeklikden-de biz çekinip durmaly däl. Biriniň urşanyny görüpdirsiň. Haýsy bir adamyň hakynyň nahak bolanyny görüp dursuň. Ine kim sen dätgä barmaly, hökümet aga barmaly, döwlet aga barmaly, oňa sen şoda şaýat bolmaly, eliň Kuranyň üstüne kasam içmelimi? Hiç zatdan gorkma. Sen wagtynda Alladan gorkup eýni gören zadyňa kasam içýärsiň dämi? Munda hiç bir aýp ýok ýagny. Ýa türkmenler şol kasamdan gorkýar, kasamdan gorkýar diýip olaň haky nahak edip barýarsyň. Allah tebarek we taala imanly adamlaň bir sypatyny, jenneti adamlaň bir sypatyny, çyn imanly adamlaň bir sypaty näme? Wellezine hum bi şehadatihim kaimun diýýär. Ýagny şaýatçylyk berme bolanda dim-dik durýarlar diýýär. Görüp dursuňmy? Ha, her kim bolsun, haýsy bir ýagdaý bolsun, sen şo tada bir seň ýanyňda şaýatçylyk bar, sen bilip dursuň şo tada hakyň nahakyň nämeligini, zerur gerekli şo tada şerigat boýunça biz şoňa baryp şaýatçylyk bermeklik biziň wezipemiz şo ýagny. Ötgeniňçe özüňe bas, ötmese kesekä bas diýipdir-da. Sen özüňe bas. Seň manahyň birine hakyň bar, haýsy bir ýagdaý düşüpdi, palaýyny sen görüpdiň. Ha, sen şoňa, saňa şaýat bolup başarýar. Hakyňy almaklyga saňa şaýat bolup başarýar. Şo saňa şaýat bolmasa, sen şoňa namart diýersiň we diýmersiň. Sen namart bilip dursuň. Sen bu gün eneň göwni üçin, ataň göwni üçin, doganyň göwni üçin, ýene bir adamyň göwni üçin gelip şaýatçylyk bermän dursuň. Sen Ýaradanyň göwnüne degip dursuň ahyry zat. Nagadar narahat bolar şondan. Nagadar kyn görer şondan, şeýle dälmi? Aýny şo suratynda hakymyz ýok. Ejazamyz ýok ýagny şerigat boýunça bir şaýatçylygy görüp durupda batyrmaklyga ýagny şo suratynda. Onsoň bu tada türkmenleň çörege ant iç diýmesi, çörege gasam iç diýmekligi bu Hudaý Tagalaň malahym pygamberiň aýdanyna görä bu Hudaý Tagala şirk getirmek bu bir ulakam bir günäkärçilik ýagny. Ýa hamana bir zat ogurlan bolsa diýip aýtýardy türkmen aga. Näme diýip aýtýardy? Çörege kessin men alamak diý diýip aýtýardy. Çörege kessin. Çörege kasam diýip batda bolmasa. Bu zatlaryň şerigatda agramy ýok, manasy ýok. Hawa şu suratynda bu bir ýene bir geler geçer bir gürrüň musulman doganlar. Hop, tadı ýene bir sorag bar göreýli. Tada musulman doganymyzyň soragy şu ki, men bäzen adamlary görýän diýipdir namazda, şol gaýril magdubi aleyhim welazzallin diýip şeýle Boýnuny gyşartýar diýýärler. Kitapda o jür zat ýok. Bu hereket namazda dogry däl musulman doganlar. Beýtmeli däl ýani. Ýene bir sorag şi. Bir musulman doganymyza diýýär, il arasynda gezip ýäs. Dinden diýanatdan gürrüň bolýar, namazdan namaz jemaatdan gürrüň bolýar. Otam namaz oky diýip aýdamyzda näme diýip aýtýar diýýär. Eý nesibe güni bardyr diýip aýtýar diýýär. Namaz oky diýip aýtýar-da. Näme? Aý, nesipli güni bardyr. Nesip bolsa namaza durarys. Nesip bolsa namaz okuyarys diýip aýtýarlar diýýär. Ýa Allah ýazýan däldir-daý diýip aýtýar diýýär. Allah Tagala muny ýazan güni bardyr. Şo ýazan güni biz barahmy namaz okuyarys diýip aýtýar diýýär. Ýa şo suratynda bir bärki bir bahanalar-da musulman doganlar. Dykgat ediň o-da. Şul adama näme diýmeli? Namaz oky diýende, nesibäm bolsa okuyaryn. Ýazylan günde okuyaryn. Bilmen nesip bolsa okuyaryn. Nesipli gün bardyr. Dykgat ediň özä, Hudaý Tagalaň Kuranda aýdan zady bar. Kän zatlar aýdypdyr. Şo kän aýdan zatlarynyň içinde biziň öz nebsimize gerek zatlar bar. Nebsimize gerek zatlaryň hakynda biz otada aý nesibäm bolsa diýip duramzak. Hudaý ýazsyn diýip, ýazan bolsa diýip duramzak. Şo näme nesibämiz, geregimiz bar barýas diýen. Hamana Hudaý Taala Kuranda kulu weşrebu diýipdir. Iýiň içiň diýipdir-de Hudaý Taala. Hop iýip içiň güne küsserep iýip içilýä. Sen iýip içmeli bolanda türkmen aga, hawa, iýip içmeli bolanda gel iýip iç diýende jany bilen gelýär. Aý nesibäm bolsa bararyn-a. Nesibäm bolsa iýerin-a. Şoňa meňzeş bir bir Allah Taala ýazan bolsa iýerin-a diýip durýarmy? Durmaýar musulman doganlar. Şeýdämi? Onda näçe bir namaza gezek galsa duraýanda? Namaza gezek galsa nesibäň üstüne oklaýar. Ýazgydyň üstüne oklaýar. Şo suratynda bir bir ýok ýok zatlaryň üstüne oklaýar. Emma iýip içmäne gezek galsa ýörtük gelaýýar. Näme diýip? Şon iýip içme aňyrsyna gerek. Iýip içmene nebsine gerek. Iýip içmese aňyrdaky zerer gözüne görnüp dur. Şo taýda içi jany bilen şoňa gerek. Men namaza gezek galsa näme beý diýýär? Şo namaza gezek galany beý diýýäne aňyrsyna ynam ýok. Kyýamata dogry iman ýok. O dünýä dogry iman ýok ýani. Gürrüň şuň üstünede şeý dälmi? Şu atamana bir adam mezizleýär-de. Mezizläpdir muňa, ýaňky igne urma bolýar indi. Igne urma bolanda, indi Hakga aýdanda ýüzin çypbeti. Gel ignäňi urmaly diýende, aý nesibäm bolsa uraryn diýip ýatýam ýa-da emedekläp gelýäm diýýär. Ýa gele bor, aý ýüzüň ak bolsun geldiň diýip-de baragym Taňryýalka-da berýäm. Haýsy biri? Gerek bolandan soňram iýme bolsun, içme bolsun, geýme bolsun, ýatma bolsun, ýatmaly wagty bolupdyr-da indi. Maşynyny sürüp barýar şeýtýär arasynda. Ýatjakmy, jany bilen ýatjak. Aý, nesibäm bolsa ýataryn diýip durýarmy? Durmaýar. Nädip durmaýar? Şu içine gerek. Özüne gerek-dä, şeýdämi? Aýn şu suratda musulman doganlarym, ol adamyka şoňa namaz oky diýlende nesibäm bolsa okaýaryn, ýazylan bolsa okaýaryn diýip aýtýar. Hejabyňy goý diýlende, aý, Hudaý te ýüregime guýsa goýaryn diýip aýtýar. Şoňa meňzeş zatlar aýtýar musulman doganlarym. Şol adamlaň kyýamata, öleňden soň direlmeklige dogry ynamynyň ýoklugynyň alamaty. Kuranda gelýär-de. Sure Furkanda kyrkylynjy aýaty bardan oky. Wa laqad ataw alal qarýati allati umtirat mataras-saw afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nushura. Näme hakynda inipdir? Ähli Mekge pygamberimize duşman. Kyýamata imanlary ýok. Öleňden soň direlmeklige imany ýok. Bular indi barahym Mekgeden ol Şama garşy gitýärler. Ýolda Hud pygambaryň gowmuny görýärler. Ad pygambaryň şo gowmy Ady görýärler. Gowmy Semudy görýärler. Salyh pygambaryň gowmuny görýärler. Ho-ol hem çälem çäş bolup ýatyrlar. Süňkleri diýseň görnüp ýaty. Ýer-ýurtlary diýseň görüp ýaty. Allah tebarek we taala näme diýýär? Şuly diýýär şo taýdan geçenlerinde diýýär, geçip durlar, häli şuny görüp durlar diýýär-de. Wa-laqad ataw alal qarýati-lleti umtirat mataras-saw. Şu ähli Mekge şol bir şäheriň gapdalyndan keşelere teleke ýagyn ýagdyryldy. Nädeki hemme zady mese-mälim görnüp dur. Afelem ýekunu ýarawnaha görmeýärlermi şony diýýär-de. Görmän durlarmy? Näme ölüp durlar-a. Allatagala näme diýýär? Ne ybrat almaýarlar onda? Ne dolanmaýarlar? Ne kyýamata taýýar tapmaýarlar? Ne namaza dogry durmaýarlar? Allatagala näme diýýär? Bel kanu la ýerjuna nuşura. Kyýamata dogry imany ýok. Kyýamata umytlary ýok, kyýamata imany ýok diýýär. Kyýamata imany bar adam namazy nesibä oklamar. Hejaby nesibä oklamar. Zekady nesibä oklamar. Üşür nesibä oklamar. Nämedir? Eýni iýmek gerek diýip ýörtüp gelşi ýalak, içmek gerek diýip ýörtüp gelşi ýalak, geýinmek gerek diýip ýörtüp gelşi ýalak, şoňa meňzeş dert bolanda igne urdurman ýörtüp gelşi ýalak, haýsy bir öz nebsiniň söýünýän zadyna gerek diýip-de ýörtüp gelşi ýalak, eger kyýamata imany bar adam Namazyna-da ýörtüp geler, daýanyp geler, zähmet çeker, özüni zor astyna salyp dursa-da namazyna gaýym durar. Onsoň bir adamlaň şo aýtýan kebi ki, namaz okaýanda nesibä günüm bardyr, ha, bilmeýän, nesip bolsa durarys ýa Allanyň ýazan güni bardyr diýip, şol adamlara öňünde iýmit goýmaly. Onsoň Marahym, Me iý diýlende, şolar sen şo ki aýtýan kebiňi sada aýt-da diýip şolardan islemeklik gerek ki, olar hiç wagtda bir kebi aýtmaýarlar ýa. Ýa görseň, nä namaz okaýaň, aý ýüregiň päkläp okymaly diýip aýtýar diýip. Ýüregiň päkläp durmaly. Hop, ýüregiň päkläp durmasaň-a sen onda munafyk bolýaň. Kuranda Sure-i Bakaranyň baş şargynda ýene fi kulubihim maradun diýip. Ýüreklerinde meliçilik bar diýýär olaň. Ýüreginde meliçilik bar adam, ýüreginde arassalyk ýok adama Hudaý tebarek we taala yslamyň hakynda, Kuranyň hakynda, diniň hakynda olara munafyk diýipdir. Sen onda ýüregiň päkläp durmaly diýip sen nauzubilla näme onda sen namazdan el çekjekmiň? Sen onda munafyklaň sefine girdiňmi ki sen ýüregiň päkläp başarmanýarsyň? Muň maksady näme diýjek bolýar bilýäňmi ýöne? Bir hamana palany namaz okaýan, namaz okaýandan näme peýda bar diýýär-da. Näme diýip? Aý, bilmeýän, tirýek çekýä. Içgisi bar. Halkyň namysynyň yzynda. Hop, şo seň göreldäň däl ahym. Şo seň göreldäňmi? Sen eger namaz okyp, telekeçilik etýän adamlary görüp-de, namaza durmaly däl bolsaň-a onda sen pygamberdi görseň sen namaza durjak dälmişdiň. Şo pygamber Hudaý seň ýanynda, töwereginde munafyklar barmyşdy Kuranyň o-da içine görä. Ve mimmen havlekum minel a'rabi munafikun ve min ehlil medineti. Ehli Medineden bazylary barmyşdyk-da, munafykçylyga adat edipdirler. O sen eger onuň-munuň bolar-bolmaz etýän işini görüp, sakgal goýup, ýene bir zat namaz okyp, telekeçilik edenini görüp-de sen namazdan ýazmaly bolsaň-a, onda Hudaýa şükür sen pygamber wagtynda dünýä gelmäpdir. Sen pygamberden ýüz öwürjek, aý, erçekden aýt, bulaň-a ýürekleri-de dogry däl, ýüregiňi dogrulap pygambere barmaly diýip. Ýüregi dogrulama bolar. Ýüregi dogrulaýly, elbetde ýalňyşlyklar, şol kemçilikler, kutahylar namazyň bereketine inşallah taala dogrulanar gider inşallah taala. Bu guşumyz da bir gije bize iş berdi bir. Bir göreýin şunu men. Subhanallah. Iş berdi bir gije bir. Oo, muny görseň gaçyp gelýän o gönden. Gel, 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 gel. Näle Indi dogurdyrmarmyka? Bu gije awwalky tejribäm dagy meň. Tertibini üýtgetdik. Bir dogurlaýyn şuny. Inşallah ki indi süýşmer hä. Hop. Baraýly soraga. Soraga baraýly. Tada musulman doganyň biri diýipdir. Ha. Allah Taalany öw diýipdir-de bilýäňmi? Allahu la ilaha illa hu. Allah şol zat. La ilaha illa hu. Şondan başga laýyk ybadat ýok. El Hayy, Allah ýeke diri. Älem jahanda köp diriler bar. Emma o diri şeýle bir diri, we tewekkel alel hayyillezî la yemutu. Şeýle bir diri Allah Taala hiç wagtda öljek däl. Bizem diri öljek, emma ol şeýle bir diri öljek däl. El Kaýýum, älem jahany saklap duran şol. Biz öz kalbymyzy saklap başaramzak. Biz dilimizden şany çeşme joşup dur, ony saklap başaramzak. Peşew dehretimiz gelip dur, muny saklap başaramzak. Bamyzy saklap başaramzak. Kim saklap dur? Hudaý Taala ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap duran, El-Kaýýum, älem-jahan saklap duran şol, La te'huzuhu sine, ol Allaha imrikmeklik ýok, we la nowm, uklamaklyk ýok, Mettehaza sahibete, zenanasy ýok, we la welede, oglan-uşagy ýok, Kul, aýt, Huwallahu ahad, şol Allah ýegana, Allahus-samad, Allah biniýaz, Hiç kime muhtaç däl, lem ýelid dogurmapdyr hiç zady, we lem ýulad dogrulmapdyr hiç zatdan, we lem ýekun lehu kufu onuň hemtasy, manandy, meňzeşligi ýok, awwaldan barmyşdyk, wel awwalu, awwaldan barmyşdyk, wel ahyru, ahyra çenli boljak, we zahir, gudraty hemme ýerde görnüp dur, wel bagtyn, emma özi göze görünmeýär, la tudrikul ebsar, bu dünýede gözler Allatagalany görüp bilmeýär, Hudaýtagala hemme ýerde bar, emma bu göz Hudaýtagalany Şu dünýede görüp bilmeýär, we huwe ýudrikul ebsar, ol Allah gözleri görüp duran zat, gözki daşyndaky zat, we huwe alimun bizatis sudur, ýürekde näme bar, näme niýet bar, näme niýet bilen gürrüň berip dur, näme niýet bilen laýw goýup dur, näme niýet bilen oty, näme niýet bilen barýar, şeýle bir zat ki, lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi ýahfazunehu min emrillah, ol Allah iki ynsanyň öňünden ardan perişdeleri goýup, şol perişdeler Allah Tagalanyň emrine ynsany goraýan, Şol Allahy Hafyz, ynsany Hudaý Taala perişdeleri goýupdyr, Kiramen Kätibin, iki däne sylagly ýazgujy goýupdyr, Ýursilur riýah, ýelleri ösdürýän, Fetusiru sahaba, bultlary göge galdyrýan, Feýebsutuhu fis-semai keýfe ýeşä, bultlary asmanda porum-porum şekil berýän, We ýej'aluhu kisefe, bultlary üstüsine goýup, Feteral wedka ýahruju min hilalih, sen görýärsiň, şo bultlaryň arasyndan ýagyn ýagdyrýar, ýagyn ýagdyrýany kime diýerler? Kim diýerler? Allah jelle jelaluhu şol, men la terahul uýun, gözler ony görübilmeýär, we la tuhalituhu zunun, akyldan, wehimden, gümenden göňde, we la ýesifuhul wasifun, täryf etýänler ol Allany täryf edip aňyrsyna ýetip biljekkä, we la ýesifuhul wasifun, täryf etýänler täryf edip başarjakýarlar, we la tugaýýiru hawadis, älem-jahanda bolup duran zat onuň hiç parhyna däl, we la ýagşad dewair, älem-jahanda bolup duran zat ol Allah Tagalany Hiç bir gorkuzmaýar, şeýle bir ylmy bar ki, her älem-jahanda ýa'lemu adede katril emtar, ýagynlar ýagyp dur, ýagyp dur, her gaýsy dänesi aýry-aýry gelýär asmandan, bir-birine çakyşmany, garlar şeýle, şu suratynda her gaýsynyň nagadar katrahaýy baran däneleri, ýagynyň däneleri näçe däne, şony bilýär, we warakil eşjar, ýeriň ýüzünde milliardça-milliardça bag bar, her bagda million-million ýaprak bar, Her ýaprak şol suratyň bolsa şaha-şaha, her gaýsy bolup aýry-aýra, her gaýsyny Hudaý Tagala bilýär. We ýa'lemu mesakilel jibal, daglarda nagadar agyrlyk bar. We mekailel bihar, derýada nagadar suwlar bar. Şu suratynda, We ma azallahul aýlu aleýhil leýlu wen nahar, gije nagadar garaňky bolup, öz üstüne nagadar örtük goýupdyr. We ma eşraka aleýhin nahar, gündiz nagadar ýagtylyk gelip, nagadar ýagty edip goýupdyr. Şo Allah jelle jelaluhu Hemme zady bilýär, şo bilýän Allah jelle jelaluhu meni seni ýokdan bar eden, ýokdan bar edipde, ýöne goýan-nede, hemme zadyny aýlap duran, günümiz şondan, Allahdan, aýymyz Allah jelle jelaluhudan, aýyň ulalmaklygy öz gudraty däl, öz kemaly däl, Allah jelle jelaluhuň kemaly. Şu suratynda aýyň kiçelmekligi-de şeýle, aýyň owadanlygy-da özünden-de, günüň hem nury özünden-de, Ve huvellezî ja'aleş-şemse ziýâ, Allah şol zat, Ki günüň nuruny, günüň nur, güne nur beren şol Allah Tagala. Ha. Ve huvellezî jealeş-şemse ziýâ vel-kamera nûra Aýy aýy awudan eden şol. Ve kadderehu menazil Aýy bölek-bölek edip-de şu suratynda şol. Hemme zady etýän şol Allah jelle jelaluhu musulman doganlar meni seni bir maksat derekli ýaradypdyr. Maksat näme? Ahyret. Bu dünýe ýaşamaly ýer däl. Bu dünýe ýaşaýyş bejermeli ýer. Şu wadyň özünde üç ýerde ýaşaýyş bolupdy. Üçüsi-de bileje bolupdy. Ýöne bir-birinden habary ýok. Bir ýaşaýyş bar eneniň gewresinde. Bejerip durlar million-million çagany. Bir ýaşaýyş bar ýeriň ýüzünde. Bir ýaşaýyş bar ýeriň aşagynda. Üç ýerde ýaşaýyş bolupdy. Inälik hem enäň gewresinde hiç bir ygtyýaryň ýok. Ýeriň aşagyna girseň hiç bir ygtyýaryň ýok. Men ak boljak enäň gewresinde. Men gök boljak enäň gewresinde. Men bilmän sary boljak enäň gewresinde. Men türk boljak enäň gewresinde. Men türkmen boljak enäň gewresinde. Hiç bir gaýsyna ygtyýar ýok. Ýeriň aşagyna girseň ygtyýar ýok. Ygtyýar şada musulman doganlarym Hudaý Tagala Kuranda aýtýar, Ve hedeýnahun nejdeýn, biz size iki ýol berdik diýýär. Imma şakira we imma kefura. Öz eliň, öz ýakaňa-da goýupdyr. I'malu ma şi'tum, halan işiňi ediberiň diýip, ejaza beripdir. Ýöne razy däl. Nämeden razy? Yslama görä ýaşamaklykdan razy. Innehu bima ta'malune basir. Hol Allah hemme zady görüp duran Allah jelle jelaluhu meni seni şol maksat derek ýaradypdyr. Synag şi, imtihan şi, ol öýden ol öýe geçirýärler, şuňa aldanmaly däl. Ýa eýýuhannas, eý ynsanlar, jynlar! Inne wa'dallahi hak, bişek Allanyň wädesi hak, ölüm bar başymyzda. Näme diýdi soň? Fela tegurrennekumul haýatud dunýa, dünýäniň ýaşaýşy sizi aldamasyn diýýär. We la ýagurrennekum billahil garur, ol aldanç şeýtan Allaň ady bilen aldamasyn diýýär. Eý Allah kerimdir, Allah Rahmandyr, Allah Rahymdyr diýip, oňa aldanmasyn şeýtan, şeýtan sizi aldamasyn näme diýip, şoň Hudaý Tagalaň ýanynda iman gerek, amal gerek, illellezine amenu we amilussalihat, iman ýüregiň arassalygy, fikriň arassalygy, duýgyň arassalygy, we amilussalihat, amal gerek musulman doganlarym, iman amal bile bolmasa, ol adamda Hudaý Tagalaň ýanynda hiç wagtda razy bolmaýar Hudaý Tagala ol adamdan, onuň şo taýdan iman amalyň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz musulman doganlarym, Abat boljak. Otançada hem dünýe gerek, hem bize ahyret gerek. Dünýe nagt, ahyret nesýem hawa, dünýe ahyretiň hoşlugyny Hudaý Tagala nämede goýupdyr? Dinde goýupdyr musulman doganlarym. Şo dine görä ýaşamaklyga eleýak çermemeklik gerek. Din diýenleri näme? Allah Tagalanyň her aýdanyny Muhammedi Mustafa aleyhisselamyň sünnetine mutabyk amal etmeklige din diýerler. Şoňa görä bolsak, şoň berekedine hem dünýämiz, hem ahyretimiz abat boljak inşallah. Hop. Bu-da musulman dogan islegi Hudaý kabul etsin. Hop, Nur däde gelipdir. Boldy Nur däde gözüňe däli. Bolar, bolar inşallah. Hop, bir tane musulman dogan biraz sorapdyr, men düşünmedim. Orayly. Hä, bu tada musulman doganymyzyň soragy şi, o-da, men tegindireýin muny. Musulman doganyň soragy şi, men hulasa egin-baş ýuwýan aldym, maşynda bar şuý. Jaru-bargy aldym, öý süpürýän. Şoňa men şu aňry-bäri alyp goýdum diýýär-de öýümde. Onsoň kim aldym diýýär, ogluň uşagyma berjek diýip alyp goýdum diýýär. Näme kim gyzjagazym bar, näme kim gelin bolar, pylan bolar. Şolardan çim alyp goýdum diýýär. Şoň zekady barmy, zekady ýok musulman doganlar? Haýsy bir adam tüýs ýürekden oglan guşagyna hulasa gelin bolanda şoň jahazy diýip şo suratyna bar şo manysyny galyň diýip zat edip bar goýum bolsa çyndan şondan çyn bolsa onda olarda üşür zekat ýok onda hiç günäkärçilik ýok. Çyndan diýip aýtýanym şi zekatdan gaçjak bolup bir zatlar alyp goýmaklyk Hudaý tagalany aldap bolmaz şony aýtjak bolýan. Ha Hudaýa dogry durmaklyk gerek. Hop. Sary sahtman ýa sary zemin. Hop. Tada musulman doganymyzyň bir soragy. Hemişe soralýar bu sorag. Azan çekilende it ulyýe. Näme üçin ulyýe? Muň hakynda belli bir Kurandan, hadysdan bir belli aňyrdan bir gelen zat ýok. Elbetde berlen jogap şi, azan çekilende şeýtan, iblis, başga şeýtanlar gaçýarlar diýýär-de. Hatda emmandan ýel çykaryp gaçýarlar diýýär. Niräk çenli şol azanyň sesi eşidilýän ýere çenli gaçýarlar diýýär. Onsoň şol it zat şony görüp uwlümekligi mümkin diýipdirler. Ha, şu bir berlen jogap. Bir jogapda men özüm, ýagny. Tejribe edip gördük-dä biz. Käte azan çekýänler bar, gardaş, bagyşlaň-ha. Adyna döneýin, aýtýan keplerine döneýin. Ýöne garaz ýöne bar, aýdyp duran bir waň, waň eşidilýär-de, waň. Näme diýip durany belli däl. O şo-da başlady, it-de başlaýardy. Men-ä diýen, şu diýen Gurbanmyň bagyşlaň-ha ol adamdan betami niýetim ýok. It ulyýamyka diýýän, sen azançyň näme diýenini bildi. Ýa, awudanja sesli oglanlar olar okydan akla. Olara aýtdyran akla. Ýaşuly 70-75 ýaşap dur şu azançy, azançyny çykyp bermejek bolup başynagaý. O azan çekýän nämeligi bildi. Hemsaýaň alyjy sygyrmyka diýersin azy wagtda. Otur şoňa pikir edende gulak berýän sen hiç zadyny düşünip bolanok. O hemsaýaň iti-de şo-da başlady, o-da başlaýar. Men näme diýdim şu it O it ulyýende baş itli ulyýa-da bilýäň. Şon ýaly o-da ulyýam näme nädim, wallahu alem. Ha, şo suratynda. Ha. Jazakumullah. Allah kabul etsin. Jazakumullah haýran. Ha. Dikkat ediň onda bir sorag ki dakylynýan zatlar bar. Dakylýan zatlar bar, gerdenbentdir ýene bir zatdyr. Erki adama nagadar ejaza. Kümüşden ýüzük, ortasyndaky gaşyndan başga dört geremo alty ejaza bar dakylmaklyga kümüş. Ondan başga gerdenbent, demir, ýene bir zat, bular dogry däl musulman ogly. Diňe şu hetde ejaza bar ýene. Hawa, şoňa habardar bolmaly. Bir äjip bir, yslam bir äjip bir din diýende, haklygy ylymda şoňa şu gün kömekçi bolagly. Pygamberimiz şo wagt ha, gyzyl dakynmak erkeklere haram diýipdir. O näme diýip, näme aýby bar, oýan buýan diýip ýörler kän. Bizä dinimiz şeý diýip aýtýar, pygamberimiz şeý diýip aýtýar. Hem kör adam bolar, kör adam ýola gitjek bolsa, gözlüň elinden tutup gider-de, bök diýse böker, art diýse ardar, in diýse iner. Habardar bol, habardar bolar-da. Kör adam kör, gözli güne düşmeli. Diýanatyň hakynda Hudaý Tagala nämeden razy, nämeden narza, nämede peýda bar, nämede zerer bar, pygamber bize gözli, biz gözsüz. Emma ýakynlykda şuny ylym belli etdi ki, gyzyl erki adamlara zereri bar. Gerdenbent bolsun, ýüzük bolsun. Düýn, öňňin hawa. Ýaňky Kümmede gidemde CNG-ye bardym gäz urmana. Şonda bir welaýat oglan şaýalardan şol şu bir gürrüň boldy biraz. Şonda şo özi aýtdy, men diýdi, toýumda aýalym maňa gyzyl ýüzük berdi diýdi. Aýalym maňa gyzyl ýüzük berdi, men diýdi, elime dakdym diýdi, birnäçe gün geçendir nädir diýdi. Hamym diýdi, garalmaga durdy diýdi. Ony diýdi, ony diýdi, aýyrdym diýdi. Biz yslam dinimiz musulman dogan haýsy bir zat halal diýipdir peýda. Haram diýipdir zerer. Şuny şu bolup düşünseň baragym dinden gowy zat ýok dogrusy. Bir gözli gelipdir. Sallallahu aleýhi we sellem näme peýda näme zerer. Hemme zady belli etipdirler. Içgi haram diýilipdir, özüňe zerer. Ha, şu suratynda dikdir peşew etmeklik baş surat sünnetde ýok. Bir aýda günde bir zat bolsa bolýar, özüňe zerer. Şoňa meňzeş nas dogry däl diýipdirler, tirýek dogry däl diýipdirler. Haýsy bir zat şerigatda dogry däl diýipdirler, şu özüňe zerer. Şu zenanaň ýüzi örtügli gezmeli da geljekde belli bolar bi. Bu da geljekde belli bolar. Siz özüňe zerer musulman doganlar. Sakgal näme eken? Sakgal. Gidiň Google-den serç ediň. Serç ediň. Sakgal syrmagyň zererleri. Ahun molla heni goý. Ha. Şoň zereri näme şoň? Yslam şo wagt aýdypdyr pygamberimiz zereri barlygyny. Emma sen bar kafirlerden sora. Music bar, muzik. Haýsy bir muzik bolsun. Aý bir ýeňiljek hili, agyrjak hili ýok. Şu muzik dallaň özüne agadanlar däli bilipdirli. Muzikiň zererlerini Google-den soraň, aýdyp berer size. Oň şu taýda musulman doganlarym din ýani şije bir bir keýpçilik da bilýän keýpçilik ýani. Oň şu taýdan dinimize inşallah gaýym bolaýlyň. Onen başga näme sorag bar? Sada musulman doganymyz sorapdyr ki, meň bir dostum seň bolan günüň diýip maňa bir däne hediýe berdi diýýär-de, kado berdi diýýär. Men şony näme edeýin diýipdir-de. Men şony näme edeýin diýipdir. Beter muhtaç bolsaň, garyp bolsaň-a almaklyga saňa ijaza. Ýok, geregiň ýokmy, şondan almak dogry hakykatynda. Ber garyplara zatlara sadaka ber. Günäkärçilik bilen gelen zat. Dogum günüm, enemiň dogan güni, aýalymyň dogan güni, pygambaryň dogan güni, Isa pygambaryň dogan güni, patyşaň dogan güni, palanyň dogan güni, dogan güni ullamaklyk kimiň ýoly? Mesihileň ýoly. Nasaralaň ýoly. Christmas bolýar öwden ýaly hem gyşyň içinde tutýarlar şeýden. Christmas bolýar. Nämäň güni şo? Isa pygamberiň bolan güni diýýärler şeý dälmi? Musulmançylykda ýok zat şu. Eger bar bolsa pygamberimiz ederdi. Syddyk şu pygamberiň bolan gününi erdi, Faruk pygamberiň bolan gününi erdi diýipdirmi, diýmäpdir. Ýöne bärden ýalandan bir hadyslar bejeripdirler ki, bilmeýän Hezreti Osman beý diýdi, Hezreti Ebubekir beý diýdi. Hemmesi ýalan gürrüň musulman doganlar. Dogan günüň bellemekligiň aňyrsy Tefsiri Kabulyda gelýär, Ferowundan başlapdyr diýýär. Ferowunyň eden işi diýýär. Biz öz musulmançylygymyzda Eneňe muhabbet etjek, aýalyňa muhabbet etjek, oglanşa muhabbet etjek, dogan güne biziň ehtiýajymyz ýok. Her günde muhabbet et eneň-ataňa, her günde hediýe ber, her günde kado ber. Oglanşaňyz jeşin tutasy gelýärmi? Hawa, jeşin tutuň oglanşaňyza, ýyla onki aý jeşin tutuň oglanşaňyza. Ýöne oglanşamyz sorasa, Däde, dogum günümiňkimi? Ýok, gyzym, dogum gün ýehudileň ýoly. Dogum gün mesihiliň, nesaralaň ýoly. Gyzym, biz musulman, biziň musulmançylygymyzda bu zatlar ýok. Bu ýöne jeşin bi diýip, jeşin tutanyň aýby ýok, ýöne kafyrlara meňzeş bolmaly däl musulman dogan. Kafyrlara meňzeş bolmaly däl. Hop. Ussat kar. Soraňa owadan düşünmedim. Soraňa owadan düşünmedim. Gara gözüm öwürläp aýtjak däl o soragy, soram özüň live-den gözlärsiň bolýamy ýa? Itiň gürrüňinde, itiň uly ýa başdan sorap durlar. Bu tada bir sorag. Iş başçy, işiň başy bar. Ha. Otam iş başçymyz diýýär, şu işi töketsek, hamana bir tokly sadaka berip kärgerlere, işçilere iýdirjek diýip nezr edipdir diýýär-de. Gowy iş edipdir. Iýdirsin, sogabyny alar inşallah taala. Onda bir aýp ýok. Gafurjana bir zat sorapdyr göreýli. Gafurjanyň soragy şu. Bu ýerde men algym bar diýýär. Bize meň diýýär, algymy diýýär, berenak diýýär. Bergisini berenak diýýär. Meň algyly adamym-da näçe sene amanat zady bar meň ýanymda diýýär. Men şony satyp başarýanmy diýipdir-de. Gafurjan sen şol bilen ylalaş şony. Bir ahunyň ýanyna elt, mollaň ýanyna elt, şuraň ýanyna elt, dehiýaryň ýanyna elt, Döwlet agaň adamsynyň ýanyna elt. Şeýle algym bar, bermen diýýär, bir-de zady men Şu suratynda şony ylalaş şo bilen inşallah taala. Hop. Sure Esra aýy falan diýipdirsiň. Aýy pençi. Bir göreýin howlukma heniz bir başga sorag bar. Hmm, Hudaý saklasyn. Tada musulman doganymyzyň soragy ýaman sorag. Käte adamlara Namaz oky diýeňde namazyň gursuny atdym diýip aýtýar diýýär-de. Bu namazy oýnagy tutmak, şerigaty oýnagy tutmak şol adam kafir bolupdyr. Aýal-da şondan talak göterek aýal bar bolsa. Göze dykgat ediň göze bir adam bar-da namaz okaýanak, arada tutanak, zekat berenak, bolup ýörşi mylly-myjyr. Ýöne aýdanyny aýtýanyň dogry diýipdi boýnuny burup. Şol adam tadamaniki bir zady inkar etmese, oýnak etmese şol musulman şo. Şoňa musulman diýilýär. Indi pasyklygyna gürrüň ýok, pajyrlygyna gürrüň ýok, günäkärligine gürrüň ýok. Oňa her bir at daksaň dakarsyň, ýöne tadamaniki şerigat boýunça ady musulman bir zady inkar etmese, oýnak astyna saldy masgarabazy etmese oňa musulman diýilýär. Emma namaz bäş wagt jaýynda, araza jaýynda, hemme zat jaýynda. Hawa. Emma gelip dini, selläni masgara etse, sakgaly masgara etse, dinde bar zady masgara etse, namazyň gursuny atdym diýse, ýene bir zat diýse, şol adam kafir bolýar, aýaly bolsa-da dinden çykýar. Kuranda syraten gelýär. Ola Hudaý Taala Kuranda bir lähze aýatynda getirip bereýin. Görseňiz barda göräň. Innema nahudu we nal'ab diýen. Kad kefertum ba'de imanikum gelýär Kuranda. Aýatyny aýdyp bereýin. Sure Tobede gelýändir. Indi hem geldi. Hawa. 65-nji aýat, 66-njy aýat Sure Toban bardan okaýyn. Ve le in seeltehum Bila nisbet şo munafyklardan şolardan sorasaň, nä beý diýdiň, nä şeý diýdiň, nä yslamyň tersine keplediň, nä beýtdiň? Nä masgara etdiň, nä oýnak etdiň? Le ýekulunne innema kunna nahudu we nel'ab. Aý, oýnak etdik-däý. Hawa. Oýnak etdik, aý, bir aýdan gürrüňimiz boldy. Allah Taala näme diýýär? Kul, aýt şolara, Ebillahi we aýatihi we rasulihi kuntum testehziun. Allah Taalanyň şerigatyna, dinine, pygamberine siz masgara etýärsiňizmi, oýnak etýärsiňizmi? La ta'teziru, uzur getirmäň diýipdir. Aý, şohy etdik, oýnak etdik. Kad kefertum ba'de imanikum. Kafir bolduňyz iman getireňden soňra diýdi Hudaý Taala. 65-nji aýat, 66-njy aýat Sure-i Toba barda oky. Olar ýeke din-diýanatyň ugrunda şohy edip, masgarabazy edip, gülüşip, jakjalaşyp, dinde bar zady oýnak etýärler. Allah Taala la ta'teziru, uzur getirmäň diýipdir. Bu oýnak etmekden kad kefertum ba'de imanikum diýýär. Iman getiren soňra kafir bolduň diýip Hudaý saklasyn. Ondan şu taýdan her kim şeýden bolsa tobasyny etsin, imanyny öwürlesin, nikasy bar bolsa nikasyny da täzelesin musulman dogan. Ýa Allah sen gory. Hop. Bu tada şebekeyi kelemeden sorapdyrlar. Farsi şebekede bar. Nur bolsun, şol ata şaý şola bolsun. Umumy suratynda şola mezhebi bilmeýärler. Mezhebe paýbent däl. Oşa suratynda dört mezhebiň öz içinde belli-belli zatlar bar, şondan-da açyk çykýan ýerleri bar. Hudaý Taala arşyň üstünde diýmeleri bar Hudaý saklasyn. Olaryň biri maňa diýipdi, sen Hudaý Taala hemme ýerde bar diýip aýtýarsyň, hawa men imanym şo diýdim. Deliliň näme? Hudaý Taala Kuranda la tudrikul absar Gözler Allany görüp bilmeýär diýipdi. Hudaý Taala arşyň üstünde bolsa, Hudaý Taala maňa Kuranda sen Hudaý seni görüp bilmeýär diýmekligiň näme manasy bar? Allah Jelle Jelaluhu bir zat eke, hemme ýerde bar. Emma bular Hudaý Taala arşyň üstünde diýendir. Näme bar? Aýaty Kuran bar. Aýaty Kuranymyz imanymyz bar. Sümmestewa alal arşy imanymyz bar. Emma sümmestewa alal arşa garşy aýatda mutşabahat da başlady. Fe eýnemâ tuwellû fethemme weçhullah. Niräk dolansaň Allah şeýle diýipdir Hudaý Taala Kuranyň özünde. Açyk aýdypdyr şuny. Ve huve ma'akum eýnemâ kânû. Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýipdir Hudaý Taala. Pygamberiň seýh hadisi bar. Sehi Buhary hadisi özde. Namaz okyp durkaň gybla garşyny tüýkürme, öňüňde Allah Taala bar diýipdir. Pygamberimiň aýdan kebi. Biz şularyň hemmesine iman getirýäris. Allah Jelle Jelaluhu bir jähetden zatdan pak. Eýni näme diýen bolsa hakynda bize imanymyz bar. Emma şula o jüre däldir. Tarawany 8 rekat okymaly diýendirler. Täzeden bäri gürrüň köşütdiler ki, sowapçylyk diýip bir zat bar şerigatda. Ol yslamyň başyndan togalanyp gaýdan bir hak sowapçylyk bar. Egri sowapçylyk-da bar, egri ahunçylyk-da bar, egri karyçylyk-da bar, egri mollaçylyk-da bar, egri sowapçylyk-da bar. Dogry sowapçylyk-da bar, dogry ahunçylyk-da bar, dogry karyçylyk-da bar, dogry ahunçylyk-da bar. Gawusy bar, telekesi-de bar. Sowapçylyk-da şeýle. Emma bular şo sowapçylygy düýp-türşenden ret etýändirler. Sowapçylaryň egrisine egri diýmeli, dogrusyna dogry diýmeli. Emma bular beýtýän däldirler. Üç talaga üç talak, sen aýratyn-aýratyn aýt. Hemmesini bir agyzda aýt. Üç sapar talak, talak diý. Ýa, sen durşuny bir agyzda, sen üç talak diýsin aýalyna. Dört mezhepde üç talak bolýar. Öwrüläp geljek bolsa ol öz merahillerini sürmeli. Başça aýbaşlaryny geçirenden soňram durmuşa çykyp, o başga bir adama öýlenip, ýa başga öwrüljek bolsa, O-da täze ol aýrylasa ýa oňuşmasa, soňram ýene aýbaşdan geçip geljek bolsa gelämaly. Emma şu şebekelerde şije gürrüň ýok, ymsylmasa onuň özi şuda ijmai mesele. Bir Hanefi mezhepde dogry, o mezhepde dogry däl, bu şije gürrüň däl, ijmai mesele şunda. Şolary gözlemeklik açyk aýdaýyn. Ylymsyz bolsaň dogry däl. Şebesa, mana hem ýaňky guýa tanapsyz girme şu. Guýa tanapsyz girme. Arada dos oglan biri diýdi, aman lahunçylaryň iniş bilen kän ha diýýär-de. Şu şebekeniň iniş bilen beter kän. Garda sen şulara degme diýýär. Näme üçin degmeli? Ýanyndakylar çaşar. Çaşsa gitsin agajan. Gitjek adam halan ýoluna gitsin. Men adam töweregime üýşmek ýadymda ýok dogrusy. Her kimiň halany. Üýşürýän-de Hudaý Taaladyr. Çaşyrýan-da Hudaý Taaladyr. Adam üýşürmek ýadymda. Her kim halan ýoluna gitsin, sakgalyma ak giripdir. Haky aýtjak, bilýänimi aýtjak. Her kim halan ýoluna gitsin agza. Şebekeleň alyp barýan ýoly dört mezhep ähli-sünnete görä dä gardaşlam. Açyk aýdaýyn men size. Soňra ertir kyýamat güni beýle aýtmady diýip aýtmaýan. Nagadar adamlar zyna terk edip ýörler, üç talagy bir talak edip. Şol şu türkmenistanyň özünde bar şol. Ýalandan Henefi donuny geýip men Henefi diýen kişi bolýarlar. Şu gadar gorkak dogrujan gelin aýdyň daga biz Henefi dä diý. Biz Selefi biz diý. Ha. Biz şu forum diý agajan. Git öz ýoluň bilen git otam. Millet öz saýlar sizi. Ýalandan. Don geýipdirler Henefi mezhep men diýip. Milleti aldap gezip ýörler. Kuran sünnet, Kuran sünnet. Nirde Kuran sünnet başlarda? Bar aýallaryň hijabyny gözle. Aýtmajak bolýan. Bir zat aýtsam, ýagny bir garaz ýalak görülýär-de. Palanyny ýamanlaýan ýalak bolaryn. Beýdesiň gelenak dogrusy. Hop. Baraýly. Başga sorag eger kök ötse. Talagyň hakynda sorapdyrlar. Başga iki mezhepde parh etýän. Başga iki mezhep bilen kämiň hakynda habarym ýok. Hawa, ýöne üç talagyň hakynda dört mezhepde bir. Aparatda-da bardyr, telegramda-da bardyr. Talagyň hakynda aýratyn bir papka, puşa bardyr. Ýutubda-da bolmalydyr. Bolmasa goý diýip aýdaýyn. Üç talagyň hakynda bardyr. Galybam aýratyn papka bardyr. Talagyň gürrüňini şo taýdan yzarlabilersiňiz. Hop. Tada musulman doganymyzyň soragy şy. Birine algym bar. Beribilenak diýýär. Beribilmeýände diýýär, bilip durun diýýär. Onsoň şoň üşürden, zekatdan berseň bolýarmy diýýär-de şoň algysyny. Bolýan zat, tertibi ýöne şeýle. Men sende algym bar. Sen de berip bilmänýäň. Men-de görüp durun berip bilmän duranyňy. Üşürim zekatyndan berjek bolýan. Men näme etýän, hamana men senden on million algym bar. Men üşürimden ýa zekatymdan on million saňa berýän, palanjan meh şi. Meň üşürimden zekatymdan. O-da şo puly öwrüp bermeli, meh daýyjan, bu-de meň bergim diýmeli. Şeýtse dogry. Ýogsam dogry däl. Ýöne hemin töli üşür zekatyndan meh, men bergimden tutýan, seň bergiňden tutýan, bu dogry däl. Men bermeli üşür zekatyndan diýip, o-da täwil almaly, o-da öwrüp bermeli bergimden diýip. Käwagt bir tarapdan gorkýaň, bilýäňmi? Berseň gidip ýatyr gardaş. Öwrüp geljek däl. Berjek däl ýa. Muny näme etmeli? Tarapa bir wekil tut diýmeli. Haýsy ynam etýän adamyň, palany seň wekiliň hawa, şo wekiline berip, şo wekil bilen ýaňky tertibi öwürmeli bolýar. Hop. Kitada musulman doganymyzyň biri ýalan gasam günäsine gadar diýipdir-de. Gasam içmeklik bar. Ha, hem şol gasamlaň birine bir ýemini lagw diýilýär. Gasam o üç form bolýar-da. Lagw bolýar, munakyda bolýar, gamus bolýar. Gürrüň şu üçlenji gasamyň üstüne. Üçlenji gasamy çümdürýän diýipdirler-de. Nämä çümdürýär? Jähenneme çümdürýär adamy. Haýsy gasam? Ýalandan gasam. Gasam içip haky nahak etýäň. Gasam içip abraý dökýäň. Gasam içip hormat döwýäň. Gasam içip haýsy bir haky nahak etýäň. Şol adamy jähenneme çümdürýäň gasam. Eger toba etmeli bolsa, ýöne toba diýen bilen bolmaýar. Ýürekden gynanylmaly eden işiňe. Oturyp ýalbarmaly, ýaly öwrep etjekkä diýmeli. Şol hakyky, hakyky nahak edipdirsiň, şony ýerine getirmeli. Ýogsam dogry däl musulman dogan. Ýöne toba diýen bilen bolmaýar. Şu wagt meni ahunna şu taýda oturyp bilen fetwa bersem, ertirki gün meň ýalňyşlygyny bilsem, ýöne men toba diýmem Hudaý kabul etmeýär. Men tobamky etmeli millete millet palan ýerde men ýalňyşypdyryn. Palana bedgatmyşdyk men sünnet diýipdirin. Palana sünnetmişik men bedgat diýipdirin diýip-de şu dogrusynda açyklamaklyk gerek. Ýogsam o toba kabul bolmaýar musulman doganlar. Hop. Bir tane musulman doganlaryň biri Tefsiri Hoseýniden sorapdyrlar. Hawa Tefsiri Hoseýni Ol mufessirde Waiz-i Kaşani dir galyban. Muhammet Hüseýni Waiz-i Kaşani şeýle bir ady bardy. Ine kim? Ama şu duran aýlar kim şu? Tefsir Hüseýni şu. Hawa, öz nowunda gowy tefsirdir, hawa, gowy tefsirdir. Elbetde şu tefsirde bir gürrüň bar. Şu tarzdan habardar bolmaly. Haruta-Marutyň gürrüňinde ki şola iki däne perişde-de jady öwretmäne gelipdir. O bärde Harut-Marut hakynda bir däne dessan bejerilipdir-da bilýäňmi? Hulasa gelip nowzubilla adamlaň arasynda Hudaý talak biz adamdan gelen bolsa günä etmeris diýen şekilli, adamdan gahary gelen şekilli, onsoň Zöhre diýen bir heleý aşyk bolan şekilli, Hudaý saklasyn olar bilen telekeçi eden şekilli, onsoň Hudaý talak ýalbaran şekilli, Ýa Rabbi biziň adamy o dünýä goýma şu dünýä goý, Babyl diýen bir şäheriň bilmeýän guýusynda asylgy, şeýle bärden bir aýdylýan gürrüňde äsli ýok, şu kitapda-da bar, şoňa meňzeş gürrüňlerine habardar bolmaly bolar elbetde. Ýalňyşsyz kitap bolmaz Kurandan başga. Her bir kitapda ýalňyşlyk bolýar. Hop. Otam tada musulman dogumly toragynyň yzynda elbetde hawa ýaňky ýalan gasamyň yzynda näme bar diýipdir-de, bir toba etmeýän ýalan gasamdan. Gasam içipdir, haky nahak edip toba edenak. Mal, mülk, ýer, ýurt logmaňa girse, Hudaý saklasyn, nesliň haraplaýan zat diýýär. Haram gasam içip, logmaň haram bolupda, garnyň şo bilen doýupda, oglaňyň şony önüp etse, nesliň harap etýän zat diýdi, Hudaý saklasyn diýýär. Hop. Wagtymyz näçe boldy? Sekizden geçende başladyk. Indi dokuzdan geçipdir-de. Beter-de uzaklaşanda bir häki bolýar. Ýagny gözlemeklik-de oňa muňa gyn bolýar-da, bilýäňmi? Indi elhamdülillah TikToky-da Hudaý Tagala köp şükür açdyk. Hem pitadan laýw otdy, hem pitadan laýw otdy. Allah Tagala kabul etsin. Ýöne TikTokyň bir tertibi bar, save bolmaýar. Hawa, ýöne şu gördüň, gördüň, galdyň, galdyň. Etekde biz tada biraz ýazypdylar göräýin. Amma düşünmedim musulman dogan. Aýa bagan mihaý bigöý ke namazaý wajap da sukut be hanit diýipdirsiň. Hawa. Düşünmedim musulman dogan. Farsi suratyny farsi TikTokda ýazypdyrlar düşünmedim aýtýanyňa. Tam ýekelikde sorarsyň. Şu suratynda musulman dogan Allah Taala kabul etsin. Bi bolan gürrüňi görjek bolsaňyz TikTokda musulman doganlar Instagramda save bolýar. Oň goşulyşypdyr şo taýdan aýratyn görüp başarsaňyz, download etjek bolsaňyz başararsyňyz elbetde Youtube-da goýulmaklygy biraz wagt alýada. Şu wagt şu 151-nji jelesämiz Youtube-da goýlasa şu 28 29-a goýlandyr. Allah kabul etsin Jezakumullah. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Men save edeýin.